Yeah, yeah. Savaşı terledim. Punch mark 2. Mark 2. Salam dostlar, men Migraf. Men bu videoda Türkmen rap'in galtamanı, Türkmenistan'a gangster rap getiren İska Muslim'in biyografisini tayarladım. Yeni rap aydyar, daşımdaki peşkalan İşi gaydiyar, sizden epesli yok orada duruyan Bütün Türkmen rapi men yeködüm kuryan Her bir götü düşen bana deysin oklosun men bul oyunu Esası play knop, o se cevap almadıklan bazı eşşow Önkü denem iki efte güçlü gurtunu İslam Seydov ya da rap eleminin lakam bilen İska Muslim. Ol 1991 yılın Mart ayının 12'sine Aşgabat şehirinde dünya iniye. İslam çağalıkta aydım sasırmotuna aşık olupdu. Ol henüz başlangıç sınıfta vokal aydım aytmağı, sonra bir neçe saat gurarlarını çalmağı öğrenni. Emma 13-14 yaşlarında bu zatlara hıvızı kaçıp başladı. Köçülerde betçilik edip ervet oğlanlar bilen tirkeşti. Son mektepten kaçıp özünden ulu oğlanlar bilen tirkeşip ervet indikleri öğrenni. Olar akşamına uyuşup gitarada aydım vakit geçiriyadiler. Şeydip İslam gitarı çalmağı hem öğrenni. Son 15 yaşında onun eline orta rapperların aydımlarının cemlenen kaseti düşüyor. Ol rapperların köçü hakkında, kıyın durmuş hakkında aytyan aydımlarını dinlep ediliş olar yağlı aydımlar döretmek istedi. İlki Eminem, Tupac ve 50 Cent albümlerini satın alıp oların aydımlarından rap aytmanın görünüşlerini ve tilsimlerini öğrenmek. Esasen The Game adlı Amerikan rapperin aydımlarını halap dinleyer ve stiller hem birbirlerine biraz benzeyer. Sonra öyle gitara çalıp şuna göre rap başladı. Sebep o vaktler beat tapmak ansat değerli. Bir gün onun yanına kullanılan biri ona sesini yönetken kompüter ses yazılı programısına yazıp parlap görmüğünü maslahat verdi. Ve şeydip şu vaatki ağacı bilen İska Galtaman 2006 yıllara yapıp başladı. Sonra ol Aşgabat'ta öz saat düzüyen sesini profesyonel yazıga geçiriyen Makes adlı rapperin bağırdığını eşitler. İslam onu bilen tanışıyor ve Makes onu stüdyo rap yazmağa uğrukturuyor. Şu vaktlar İslam'ın okuyan mektebinde rap yazan okuyucular köpüldü. Olaram Hustle Squad toporunu kurdular. 2007 yıla geçilenle İslam Ağır Dünya adlı birinci stüdyo albümünü çıkardı. Şol albüm bilen olaya meşhur olupdu ve Türkmenistan'da giyinden tanınıp başladı. Ondan sonraki yıllarda Türkmen rap ulu ösüşlere ve özgürlüklere eye oldu. 2008-2009 yıllar rap toporlarının arasında diss dövrü başladı. Diss dövrüne esasen MVP toporunun Saik Dali, Dark Room Post'dan Zümer Çasyan'ı Abdüdahi, elbette Hustle Squad toporundan İska Muslim evden görküldü. İska Muslim'in şol isler için ecir çekken yerler köp boldu. Hatta onu şol vaat okuyan mektebden hem kovmakçı bolupdurlar. Sebep şu yazılan disler üçün mektebin aldığını günne urş olyardı. İslam eğitti ve eğitti bir usulun tapıp mektebdeyinne ve Spitarlen Kırgızistan'ın Bişkek şehirine okumana gitti. Hustle Squad toporunun käbir oğlanlar hem on yanındadı. Şehire baranlarında şol yerin Türkmen talipleri oları tanıyardılar. Ama İslam üçün durmuş Bişkek'te de ansat bolmadı. Ol yerde onun dinleyicilerim köptü, onu tutan yerine ütüm edecekleri. Olan bir günü asude geçti, 2 gün urç bilen geçerdi. Yani yeni yazılan disler öz oynanıp Kırgızistan'da da görküzeydi. İslam şanını da öndürmeni devam etti. Ol 2009 yılla ikinci albüm Kör ve 2010 yılla Hustle Squad'daki oğlandan katnaşmağına 3. albümü Seynağı çıkardı.
ve şo ýyl agyr şirket alanyny üçin Aşgabatda beçeri Almana gaýtdy. Onuň howsarlary ol ýerde okumagyna karşı bolup Islamy Türkiýanyň Istanbul şäherine garnaşlarynyň ýanyna okuw dowam etdirmek üçin uğraşdylar. 2011-nji ýylda Iska Muslim 4-nji albomynyň üstünde işlemäge başlaýar. Emma Kakas aratan çykýar. Onuň hemme zada bolan howsy gaçýar. Rapdan biraz uzaklaşýar. Biraz wagt geçenden soň ýene öz işine dowam edip 2011-nji ýylda başlanan albomyny 2012-nji ýylda tamamlaýar. Ve şo ýyl Muslim'in 4-nji albomy täzeden dowmak üçin ady bilen halka paýlandy. Islam bu albomdaky Ak Marty we Karagoz ýaly aýdymlary merhum Kakasyna bagyşlap ýazdy. Yokorda Ak Marty ongoňan ýerleri ön. Olam öz gözlerine ananman uçup aylanıp ýör. Birde düşýär aşak, birde galýar uçup. Yer tapanyk özüne hakykaty görmek üçin. Ey Marty kuş, biraz aşak düş. Sen uwysy git bu yerden öz ülkene uç. Bu ýerde hakykat ýok, adalet ýok, eňlik ýok. Birisi gara günneke beýlikiniň keyfi kök. 2013-nji ýylda okuwny gutarp Aşgabatda geldi we şo ýyl öýlendi. Ýene 2013-nji ýylda bir üýtmelerinde zäherlendi. Agyr ýagdaýda hastaxana düşdi. Köp wagtyny komata özüni bilmän ýatdy. Islam gowdem alyp bilen okdy. Şonuň üçin hem operasiýa bilen bokurdygyna plastik truba goýuldy. Ol epes wagt şyrdap geplemeli boldy. Şo sebäpden hem köp wagt rapdan uzaklaşdy. Plastik truba 2015-nji ýylda alındy. Bu flow bize soğuk eden köçü. Bu da bir köçü hakkında doğ. Men vasa bul akında boz. 2012-nji ýylda Iska Muslim'in rap topory Hustle Squad'yň adyny Urban All Day diýip çalşdylar. Iska sesi özüne gelenden soň Urban All Day toporyny jemläp ýene rap misler başlaýar. 2015-nji ýylda topor bilen bile bir näçe albom çykardy. 2016-njy ýylda Köçäň Därisi we Köçäň Därisi Part 2 adly özüniň 5-nji we 6-njy albomuny paýlaşdy. 2017-nji ýylda Urban All Day toporundaky Ceyhun bilen Kerwen ýollary adly 7-nji albomyny çykardy. Emma ýene saglyk sebäpli 2 ýyl rapdan uzaklaşdy. Hatda ol topordan hem aýrylypdy. 2019-njy ýylda ýene toporyň başyna geçdi we olar bilen işläp başlady. 2020-nji ýylda 8-nji albomy Kurt albomyny çykardy. Dem, dem, yine izinden dem. Umit ber. 100hiphop.com Durmuşur ya bizi her gün täze punch bilen. Adamlan gözleri aç ýene. Bu dünýede kowundan kaçdyňa. Men dünýä çetinden seredip durum bul ýa-da bakışlarym sönince. Sabrym dolynça, adım galyp özüm ölünce. Men ýaşasam ömrümi öz isleyişime göre. Sen şoňa razymy? Ya başga birisi çözmelimi? Aýt kararyny vermeli kazymy? Kä wagt yummaly gözleri, yummaly agyzy. Bul dünýä söýýär adalaty, ýöne adamlar söýýär kagyzy. Şeýlelik bilen ýene bir biografiýanyň soňuna geldik. Eger biografiýany gaýlanmarsaňyz like goýmagy, öz pikiriňizi tesbirlerde ýazmagy we indiki videomdan habardar bolmak üçin kanalyma agza bolmagy unutmaň. Men Vigraf. Indiki videomda görüşýänçek hoş, sag bolun. Yeah. So is it that Adam punch my bitch. Daşımdaky peşkelan işe gaýdýar sizden epesli ýokarda durýan bütün türkmen rapi men ýeködüm turýan her bir götür düşen maňa diýsin oklasan men bul oýuny ýa-da play knop oty jogap almadyklaryň bardy eşşow öňkiden hem 2 efde güçlü gurtuny düşdüňi gursaň ronk her kim rape başlanyny rap tarçynyz men götürmeň aşagyny uly hasla diňe men bolup bilerim haslary ýygyna eňe deşiňi özüne diýer bek balkanaky bok diýoguş sen gork keläňi ýere sok kesel kelledin senem keleder gözüňi gatyragat rap täze seneden